Gepleşigimizin endiki mihmany bolan Amangel Daga Öwliýa Hulypdan özüniň döredjilik ýoly barada, türkmen halk aýdymlary barada pikirleri bilen paýlaşsalar we ýürek joşgullaryny siz tamaşaçylara hödürleseler. Menem näme öz pikirimden aşy halk aýdymlary, destan aýdymlary ýerine ýetirip ýörse hemne ýaşlaryň töýgü barada, watan barada, toy tomaşalarymyza, türkmen toýlaryna hyzmatda gezip ýörüs. Menem näme şu pursatdan peýdalanam sizlere bir bent aýdym aýdyp bermekçi. Hey ol gözölün gitse yari, zarin zarin hayran edir. Şol gözölün gitse yari, zarin zarin hayran edir. Aşın gitse maşuği, aşıklar oduna yanar. Aşın gitse maşuği, aşıklar oduna yanar. Göz ölmedi adı senin, yaktı beni senin odun. Göz ölmedi adı senin, yaktı lelem senin odun ey. Başta menin özüm bardım, men yılgırıp sana güldüm. Başta menin özüm bardım, men yılgırıp sana güldüm. Son yine gördüm, ahir söylenini bildim. Son yine gördüm, ahir söylenini bildim. Göz ölmedi adı senin, yaktı beni senin odun. Göz ölmedi adı senin, yaktı lelem senin odun ey. Yaşlarımızın toy merakalarımızda, yurdumuzda, toy merakalarımızda, Navruz bayramlarımızda, hem de Karaşılık hem bayramlarımızda Türkmen aydımlarını aytıp yiyoruz, hem de Türkmen milli aydımlarımızdan güçlü aydımlarımız var. Destan yollarından var, halk aydımlarından aytıp yiyoruz.